Ondan bundan podcastımıza hoş geldiniz. Sen bana ne çay koymadın? Durun koy. Dur. Say please. Eyvah Allah'dan. Lütfen de. Please. Elim yakmasam öyle. Dur dam ya şey bilem onun için dam ya. Dam ya olsa dam. Şolaydım biliyor musun? Ya şiyene dam. Dam. Ya. Eştim ben. Başladık. Seradan da gideceğiz. Bu arada benim telefon çalındı. I mean, do you have to have all this energy? Yes, I do. Welcome to number one podcast in the world. Ondan. Adamlar hoş geldiniz. Bugün siz bilen go'ja bir podcast bolur. Birazcık kimin isteyen temalar vardı giriz. Esasen feminin gyzlar vardı olur. Çünkü karşımda da gyz oturan için. Sen adın oğul Nazik diyen mi ya da Nazik diyen mi? Nazik. Ne için oğul Nazik değil? Oğul Nazik hem uzun hem men ataklan olan fan. Aslında öz orijinal ad dip bilersimi bilemek. Yani garenemin adı olan için. On adı. Men özüm rebranding edip. Brand tazen ettin de. Özüme like hem gyzykly ad hem Maya Nazik. Oldu. Onda Nazik bilen tanışıp olan adamlar biz şu an Texas'ta, Dallas'ta men Nazik'in oyunda men mehman aldı. Nazik sağ ol köp çağıran için. Hoş geldin. Men hosted oturanna şu an neme podcast shotayda geçireriz. Şimdi başlamakka cheers edelim mi? İki tane kovaç kilemiz bilen. Bestie. Okay. Yeah, it goes with the theme. Okay. It's really nice. Böyle anda şey değil Nazik birazcık ucunun özün vardı deyip geç. Küçücük özün vardı. Böyle. Kamera verdi. Türkmenistan'da doğdum. Ne ettin ya? Amerika 2013 yılın Ağustos ayında geldim. 12 yıl oldu. 12 yılın tak bolanak yani Ağustos'ta böyle. Ha, öyle mi sen? Berik okuğa geldim. Ondan sonra berdi kaldım. Okay. Amerika durmuşunu halayan mı? Hava. Halayan. Senden okay. Başta şuna girmekle devam. Ben Nazik bilen nadip tanışanıma gurun bereyim size. Aslında Nazik benim ilham çeşmelerimin biri bolup dur ya. Men köp yerden ilham alyan ve Nazik'im şoların biri bolup dur. Yıl 2019 yıl viza girip barayas. Men yanvarın 7'sine uçmaldım. Biz yanvarın 3'üne de ötken ya da yanlışmasak yanvarın 2'sine neme viza girdik. Yanvarın 2'sine viza girdik ikimizim. Qaraz hava 2'sine. Men yadımda biz nemede Aşgabat'ta pasoşluğun önünde bardık viza girdik içine. Daşında otursa o bir topar oqan oğlanlar gyzlar birazcık olumsuz yani ünseren oqtu da gurleshen oqtular kan birazcık. Son içine gir otursa ölen son gurleş başladık içeride qaraş otursa nemede oçurtda Nazik bilen gurleş başladık aymen planı nemenem Amerika var yani belen etden. Şurada gurrun açık gitti. Son gep açık gitti belen şurada Nazik bilen tanıştık aydı men Navruz men Nazik yine näme. Son bulaydı başladı men nemen sordum. Sen näme student mi? Ha o student. Men gezmene geldim Türkmenistan'a Gaty. Son dedi men dedi üniversiteden ştat'a gezdim dedi. Ve mening üçün Gaty uly bir zatdy şo döwür. Çünkü men entek tasarrufda çıkıp göremok. Sen gyz hokmunde çünkü mening kellemde gyz bilen erkek teң däle ve sen şoňalyk derejede hani bir daşarlara aylanıp ve özün şeydi gezip gördün ve bana aydan zadın özüm ettim. Özün aylandın, özün iş tapdın, günü görüp şeydi ve aylanıp gördüm dedim. Ve üniversite, ştat, Gaty uly bir zat, men üçün uly bir ştat. Nemedi. Sen dedin bir maşinimden bağ dedin, özümem üniversitede gezdim dedim. Benim yüreğim yarıldı. Wow diyen, men üçün success story. Şo dövür eýan sen bir zada başarmak edenen gözüme geldi. Näme üçün? Mende o dövür maşin yok, sen maşinin var. Senin tek 15'ten ştatı gezipsin. Ve dedim, paştı yani Amerika'nın 3'te 1'ine ayırıptır. Gaty gowy. Ve sen men bilen tanışya, gurleshýäs, bol aňarda habarlaşar, goýas näme gitýär bilýän, men 11'in berdiysem. Getirmedin mi hani? Getirmedim. Yanında yok mu getirensin sen? Yok, kapçığımda
kapçığının içinde şöyle kartışka, vizitli kartışka şöyle tayin alıp çıkarıp verdiğine bana canlaşıp verdiğim bile şeyde çıkarlaşıp versin dedi. Özünün nomeri, e-maili, ad familyasını, näme ugur okap verenini biznes kartyalık edip tayin edipdir, bana berdi. Ve entege men şunu saklap verin, men öz kaşlığımda Türkmenistan'ın şu getiren kaşlığımın içine koydum gitmesin deyip sentimental value'su var, manisi var benim için. Yani şu dövür tanıştık, şu dövür nemette. Menin ilham çeşen boldu. Çünkü şondan sonra men dedim, menim şey deyip senki yalı gezesin hatta yardım düşen olsa Gaty sen şeyli gez ya, demet ya deyip men bir hayran kaldım. Menim gezesim senki yalı deyip. Hava yazmıştı. Qaraz, Nazik bilen şeydi tanıştık. Ondan sonra bära geldik, gatnaş başladık. Jaň etdiň, zat etdiň, şeyle gurleş başladı. Sonra gatnaş aňara bära aylanmana gittik, zat etdik. Şeyle Nazik bilen bir tanışygymyz boldu. Nice. Hawa, ökünýän gerek. O döwürken bilemokdum. Bu döwre gelerseydem okdum ýene. Eger şu döwür mesela mäzirki men tanaýan olsa da gaçardım. Gaçardın gerek. Gün gomp surardım, mara hele emmek işler ya şey sereserdim. Mal ya, ol emmek kim boldu? Oynatma. Sen özüň aýaň bana oynatma diýdiň, inde men üstünden oynatýam. Oynatdy. Mal ya. Sürmen adamlar Nazik birinci gezek podcast'ta. Birinci gezek komu? Podcast'ta birinci gezek çıkýan. Yok, ikinci. Nerede çıktın? Üçüncü. Nerede çıktı ondan o? Bir inglesinde bir nettim, bir Türkmen diline. Temalarda. Ahmet bilen mi? Yok, başka biri. Ahmet Temalarda. Hava. Chicago'da. Hava. Bol ya. Yo onda Gaty kanal jara oturduğunda telefon oynaýardyň, alyan goýýan bir hili. Ay men kameranın önünde oturman halamı. Kameranın önünde. Bol ya, dowam etdi sonda. Kameranın önünde oturma halamasan. Dawaýynda birazjyk ýankyýalyk feminin uğurdan gideli. Amerika ayal hokmunde gelip belli bir derece yetmek ne derecede kıyın? Aslında ayalı erkeği yok mu diyen aslında immigrant olup gelsen hem kıyınçılık hükman çekemeyip düşünen sebebi bu sen doğduk sen adamla derler verdakiler hem doğduk mekanın der sen doğduk mekanın der. Şoň üçin islendik adam Amerika gelse hükman kıyınçılıktan geçem diyen nähil maddi da mentalini öğrenmek, sistemini öğrenmek. Hem de öğrenmek için wagt gerek. Kelläň ağrıya, köplenç. Ýene kynçylyk çeker. Her kim gelen. Her kim kynçylyk çeker. Diňe türkmenler därni, hemme döwlet gelenne sebäbi biziň öz kulturamyz we bilen öz kulturasy bolsaň. Adam öğrenşen zat ýerine bolman gowy, biz öğrenşen öýümizde kyn bolar, mysal üçin bir ýerden bir ýere göçmek. Edilýärdi. Öğrenşen zadyny ýa-da bir zady ýitiren ýalyk diýip men düşünýän, mysal üçin Türkmenistany ýitiren ýalyk diýmeýin ýöne Türkmenistan doğduk mekanyň dostlaryň, eneň ataň, dowanyň, garnaşlaryň şotaýda. Bir parçan goýup gaýtýan da şotaýda. Şonu goýup gaýtmak şotaýdan gaýdanda uje pikir etýän, sen bir travma ýaşaýan. Hawa. Ondan sonra uje mentalny saňa kynýarlar, bärik gelip bärik öwrenşmeli. Hemme zady nolan başlayan. Hawa. Täze özüňi community'den bolar türkmençe. Cemiyet. Cemiyet diýilýär. Hawa, cemiyet. Türkmen cemiyeti dikden bärde de türkmen özüň. Olar tapmaly. Hemme zat başlangıcı kyn ýa-da hemme zatyň başlangıcı kyn. Birazjyk bir hilem görmäň Nazik köp türkmenler bilen görüşmedik üçin dilini ýitirdi. Wow. Dilini ýitirdi. İngilizce öýrenmän. Yo, şu türkmençe kan bilenok, inglizce garş gitýändir, şoň üçin ýani birim Nazik kan bir nemeni götürüp bilenok ýazgarmagy men ýalykda aýna döwürne soňra müň sana kommentariýa söýgeniňiz bilen men hiç ýyl bolam okýany Nazik olar ýalyk bir zatda, şoň üçin ol Nazik bolanyny Nazik ýakynlaşyk bolun. Düşündirip bildimmi? Hani kan söýükmäň diýjek bolýanda indi dowam ediberler. Hani neme de oturmasana kommentariýalar oturup joganam der. Ha bolýar. Neme ýasalarym. Ýöne söýseler bolýarmy? Nähili zat var, adam söýýän bolsa, özü baksada adamdyr. Näme üçin? Sebebi, like, inglesçe aýdyn, hurt people. Bilemem. Yaralanan adamlar başgalary neme yaralar diýe. Edilýärdi. Sağ ol. Şoň üçin menim pikrimçe men nähili özüm nähili adama gaharym etse, nähili
aralasım gelse de men şonu gidip şonu etmeyen. Sebäbi näme üçin men uje öz durmuşyma men bagtly men şo taýda internetde gidip bir näse öwmän dedi men günüm geçip dur. Men bagtly men öz durmuşum ba. Düşündüm. Şoň üçin men oturup häzir bir plan diýdi diýip men gynanyp şoňa men hakykatmy diýip oturmaýan sen men özüm tanamsoň. Maňa kim näme diýse de kem gyzyklandyranok. Okay. Doğru, bolya. Gowy saatlar diýseler, merwe saat diýseler ýani. Şunam tercüme. It's like what you think of others is the reflection of you. Näme başga adamlara näle pikir etýän bolsaň diýe özüň diýe şoňalyk sana seçýän aýnan hokmunde diýe da ýani sen türkçesi has gowy fikrinde neyse zikrinde odur. Yani sen näme pikir etýän bolsaň sen özüň asıl özüň şo içinden gelen zat şo. Çünkü sen şo içindäki zady ona görkezek bolýan dogrudan içinde yani başga adamlar bilen şol adam görünmädiňe erwet pikir etýän bolsaň demek sen içinden şo erwetlik gelýär diňe. Ýöne gowy pikir etýän bolsaň onda senin içinden diňe gowluk gelýär demek bolýar. Şo diýjek bolýar garada. Ýa-wa gowy indi meselem maňa birazjyk sen çebana girip bilersiň bu podcast ondan bundan. Yani sen ýa-da ýotyrdyň maňa immigrasiýa barada birazjyk gepleşip bilersiň çünkü mene ýam şo derejede gowlaşdym diýdiň hem zat bardy. Ýa-da meselem sen yani nadip Amerika gelip bilecektin aýdyp bilersiň gyzara meselem köpnäçe meselem şunu aýdyn. Yani ýene de gyzar diýip aşaň basmam meselesinde şul gyzar bilen erkekler deňdi hala. Ne hawa biologiýany açsak hawa. Hawa. Şunu kabul etmeyen adamlar ama feminin ve masculine diýip bir dada kabul edip bilen oklar yani. Sen birazjyk mentally yani problema bolup biler gyzar şonu götürmän bile erkekler şonu götürüp biler diýeli. Ýöne kabiri mental tarapdan erkekler ayallar erkeklerden has erkek bolup bilýär. Ýöne biologik meselem güýç taýdan meselem yani güýç ikisinin güýji deň bolan ok ýene de şonu kabul edip bilen oklar. Näýlik ýagdaý bolanda da bir özüňem bilendirsiň. Birazjyk biziň düşünjämizi okugutur ära bar diýen zat bar. Sen şo taýdan çykarmak üçin sen näme maslahat berip bersiň? Yani çynarym adamlar okumalymy? Okusa belli bir derejä ýetip bilýärmi? Ýa-da prosta maňlaý meselesimi bul? Bir ýere barjak bolsaň. Ýok. Onda sen maňa şonu gurun ber. Bir gyz hökmünde eden başarlygyny nädip edip bilersiň başga adamlara görkezip bilersiň? Go sorrow. Nähillisem bilemem näçe ýaşymdadım. 13 ýaşymda bolup bilen ýadyma düşe ne maşgalaňdan Gaty bağlym kaýdy. Yani men köplenç enemize atamıza sağ bolsun aýdam dokun kakdy ýa-da enough yeterlik aýdyp bilen dok. Ýöne men esasy sağ bolsun ejeme kakam aýtmak isleýän sebäbi şeýle güýçli adamlardan hasam şu ýaşda onuň göz ýetirýärdi. Men şu ýaşda hasam göz ýetirýän sebäbi ýadyma düşýär. Intagam şu ýaly aýdylan ýalyk ejem diýipdi. Elinde näme bolsa başga adamlar elinden islan dady alyp bilerler. Sen maşynyň bolsun elinden alynar. Alınıp bilinär. Jaýyň bolsun alınıp bilinär. Ýollaşyň bolsun diýeli, durmuşa çykýan ýolar ni daý boh bilem häzir ol ýolsa da. So şonu diýipdi ejem. Ýaman ýaşdym. Ýöne bilimiň bolsa, yani ilmli, bilimli adam bolsaň, şo zady sen elinden hiç kim alyp bilmeýär. Yani ömürlük zady ol. Sen şoň bilen şonu sen durmuşyňda şonu sen gazanýan, yani gazanylýan zady ol. Hemme zadyň gazanylşy ýalyk, jaýyň gazanylşy, maşynyň gazanylşy ýaly, bilimem gazanylýar. Sebäbi sen wagt sarp etýän, energiýaň etýär, oturýan, fokus gerek bolýar. Şoň üçin ýöne esasy şol maslahatam däl, ýöne bir gün ejem şeýle gurun otur kak şeýdip eje bilen gyzyň arasyny aýdylýar. Ana şonda maslahat berýär ejeň oturup. Şonu maňa şeý diýipdi, şol bilem o kelemde daş bilen ýazylan ýalyk. Şondan soň diňe şol okumagy ýürüme döwdüm. 13 ýaşymda şondan soň hemme de bolup gitdi da Amerikaga geldim. Ben diňe okumagy meselem şo Amerika nädip geldin?
Amerika, men özüm ecemin nesil bolum. Ondan nesil olimpiyadalarına gatnaşadım. Ken döwlete, velayete daha da çıkmadım. Şäherinde orun alanım yadıma düşýär. Ýöne Başkent dil merkezi vardı o döwürler. Özüm men marly. Ondan şota gittim. İnglisce öğrenim okuldaşından. Ondan TOEFL examen hemme kişi bilýär köplenç. Test of English as a foreign language. Şoňa girdim 9. klassa. Ondan o wagtlar kagys alınýardy. Şoňa giripdim. Ken go baha alyp bilmedim. Şoň üçin karara geldim 2 ýyl kolleja geleýin diýip. Ondan özüm South like günorta marda biz tarap çöllük asy bolan üçin Amerikan kartasy mesele edimde birinji bilen gözüm düşen da Texas'ta da sebäbi hawa meňdeş bolsun diýdim men gidip häzir şoňa ünsürdin ha? Şoňa hawa men häzir ýokarky ştatlara gitsem men diýeli Bostona giden bolsam soğuk gaty soğuk ondan men özüm ynjy adam bolam üçin maňa gaty hawa nasreňama gaty täsir uly häzir ýagşy ýagsa men gowy depressiýa girýän. Seattle gelip bilmeýän, Seattle ýaşap bilmeýän mysal üçin. Uje 4 gün bolamda o ştaýda gideýnik başlaýan o taýda. Şoň üçin maňa gaty güneşli, şo Türkmenistanyň şo mary özümiziň howamyza meňdeşýär, gaty möhüm. Birinji geze geçdende senden ýana bir adam bir başda giden wagtynda özümiziň ýurdumyzda belli bir ýere göre şo ýany ýer saýlap gitdende birinji geze geçdik görýän. Oh yeah. Näçe adam bilen tanışdym Amerikada şu wagtyn hiç görmüşüm men emes şuňa meňzedip ştaýa geljek diýip aýdan eşitmedim. Interesting. Töleme, senki interesting. Oh, okay. Thanks. Okay, honestly this camera thing is a little awkward. No, I mean it's just been a while, but I think it's going well. Okay. We can continue. Ejen sana gyzyna şeýle bir maslahat berdi. Hemme zadyň gidip biler, ýürügiç. Durmuşunda ýöne bilim giden ok. Bilim ýa-da ilm alan şo sowatyn giden ok. Inni doğru pikir aslında belki şo manida aýdanlar ejem ýöne many nähil manida mysal üçin könelýär öý. Könelýär, ýykylýar, çürüýär. Bolup bilýär, ýer titreme bolýar diýdi. Her zat. Inni her zat bolýar, like odalýar diýeli, ni daýbo. Ýöne sen bilimiň odalmaýar, inni sen özüň özüňe bir zat bolaýmasa, elinden alınıp bilinmejek zatlaryň biri. Şo maslahaty kabul etdiň durmuşuňa we desem şolar ýaly dowam etdiň. Saňa sen şu diňe okaýan monda. Aýak aldygyna eliň wagt ýetdiginden sen özüňe investisiýa edip diňe bilim ýa-da ilm alýanmy? Ve şo sebäpli şuňal derejelere ýetdiňmi? Hawa dip bilen okuwam gerek. Okudum. Ýene durmuş sapaklary hökman gerek. Olýar aslında. Tejribelerden geçmeli ýa-da. Tejribeleri ilm bilim ýalyk möhüm bolýar. Ýene ýaş wagtyň, kiçik wagtyň, ejen kakanyň ýaşan wagtyň özüň ilma bilme bermenmek diýen. Düşündüm. Ýöne men esasy giresim bilen tema şul. Senin ayallara yüzlenip ne derecede şolaryň näme edip biljekdigini aýtmaňyz, ýani bir hylyk motivasiýa yalan bolmasyn da ortada galyan bir gurrun bolmasyn, ýani ilham bermek däl de prosta bir çeşme bolsun da şolar ýalyk şonu yzarlap biljek, seni görüp ruhlansyn. Men seni nädip şoda bar 2019-da görem de universitete gezi maşyny bar diýen wagtym ne derece menem şoňa ýalyk kelama maksat edilen bolsam bilýärmi? Sen şonu aýdandan soň 2 ýyldan soň men göndüýdim, ýani menem indi gezmesem bolup universitete gezdim. Seniň bilen ýarşdym, kelemde ýarş goýdum. Men diýdim, menim şu gyzy geçmesem bolan ok, kelemde ýarş başlady. 15 taýda gezdim. Bir gezekde. Trip etdim. Çünkü sen geçecek boldun. Beýenen. Sana ilham berenmi? Sana ruh motivasiýa berenmi? Awa, indi seret, menem şolar ýaly. Erkekler eýder-beýder gününü görer. Ýani gyzyr, nälik motivasiýa bersin gelýär. Ýani ortada galmasyn da şeýle bir söz aýt ýa-da şeýle bir zat diý, okusunlar ýa-da bir zat etip başlasınlar. Ýa-da belli bir zada gelsinler. Ýani näme nirden gelip näme edip bilerler. Go soraw. Men pikirimçe wara gyz başgala aslında bizde nähili goçoldurylan, her kim başga her maşgalada dowulýar, aýrym
ayrımaşkalada dowlyas. Ýöne gyzlar nähilek mysal üçin men observe eden zadım ne? Observe yani. Daşdörükden gören zadım. How in the sinlan zadım. Observe is sinlamak. So sinlan zadım nähilek oğlan bilen gyzlan arasında tapawut iňuly ýa-da bir uly tapawutlaryň biri. Oğlanlar diýär mysal üçin elementar zat maşinalar ýa-da motor diýeli. Motor şeyle oğlanlar turýar, şuň men motor aljak. Indi özüne madde ýagdan gün ýetýän adam diýer ki turar da men gittim motor aljak. Gün gider motor alar, ondan gider de öwrener. Şu motory sürüp bilmeýän adam gider motory alar, sürmäni aýagyny döwer, oğlanlar bilen reckless diýilýär. Gider aýagyny döwer, sürer, ondan daş yerleri gider. Atak gyzlar oýnýarlyk der. Ha gyzlar turup men şuň gitjek motor aljak diýip bilmeýär ýa-da men şuň gitjek. Bir şoňýarlyk bir dağıdırmışmanı öwrenjek diýip bilmeýär gyzlar mysal üçin. Olar näme der? Plan eder. Planning is it like Gaty ulakan part mukadiyen täbi. Plan etdiýär we hiç açan bolmaýarmy näme? Çünki men pikirimçe plan hukman gerek. Gonuňa duymak gerek. Ýöne gyzlar plan etse açan nemeden o şo meselem edil taýyndan gyzlara taýyndan diýişiň ýa-da 2 saat taýyndan ýa plan edende de 10 saat meselem 10 gün ta planlaýar. Soň ýatdan çykyp gitýär ýa-da gorkuwa, hukman ana. Ede höwes gatça oňa çenne. How hazır onam discuss etjek, onam aşak. Ýöne men şol uly tapawudy gördüm. Mysal üçin oğlanlar arkaýyn bir hili olarda bilema gorku ýokmy, barmy bilema. Gün arkaýyn gitýärler. Islan zadyny etýärler därler. Mysal üçin şoňaly bir özüne nähilisem şu gidip motor almak eta neme hobiyalık şol ne hobim derler şol interestik diye. Ya sen ikimizde de interest var diyelim. Senin motor sırasın geldi, ertirmeyen motor sırasın geldi ve ikimizin maddi ýagdaýymyz var diyelim. Doğru değil mi? Gaty, Hava. Indi ikimizden bittik. Men uygulamda şu an edesim gelýän olsa, eger durmuşuma geçirýän olsa näme derim? Prosta barıp alarım, diýişiň satyn alarım, bir ýerde sürüp öwrenerim. Şo taýda gidip öwrenerim. Şonuň sebäbi men özüme bir zarar gelmeginden gorkamak diýmekden däl, maňa bildiren ok. Yani men bir yerim yırtılsın, elim dövülsün, ýene näme bolsun. Çünki men istedim edesim melýär. Indi şu gyzlarda şoňa alakma. Sen gorkan bir yerime bolsa, oňa bolar. Tapawudy näme? Men ilk bilen näme derim? Sen gidersin ideýeli ýerden turýan, sen gün uja motor satylan ýere gidersin, alarsın, uja sen uja näçe şu var. Gün ortana sen uja sürüp ýörsin. Edloňa bolmaýar da. Ne sürüp ýörsin därler, ne ýykylyp öwrenip ýörsin. Men ýerden turaryn diýerin, men motor alasym gelýär. Pikirlenen. Make-up edersin burunca. Yüzüm yuvarın diýişim basic stuff like basic hygiene. Ýöne ondan soň oturaryn kompýuter malaryny research ederin. Nerden alıp biler, näme safety house, nähili nimeleri var. Howpsuzluklar näser eder, nerden alıp biler, nerden gözläp alıp biler. O zatlar bize metýärsa, ikimizin pulumuz bagsa, o sen o zatlara girme. Bola, research etdik biz, pulumuzdan baýagdan baguma motorum seretdik, nerde sürmeli, näme etmeli, ikimize metýärsa onu. Başta seni görýän, şu motora çykýasmy, çykmaly däm, karar berdin, okey, indi ýerden turup gidip almaly da, tapawudy näme şo taýda. Çünki biz ikimiz öňünden research edenimizden soň uje biz şo karara geldik. Sen saklayan zat näme şo taýda? Şo taýda men pikirimçe gyýylan köpüsi men mysal üçin maslahat soran hemme kişiden. Ilk bilen gyjylama, jaňadan joralama, jaňadan näl pikir etýän, şu näste. Bilen sebäbi de şu jemgyýetiň pikiri gaty important. Bolup durýar biz üçin gaty möhüm. Şonu sürsem şonu sürsem maňa iller näme diýerkä, men şu motoryň öňüne men nähili görnerin. Birden men häzir sürsem olam ýola döwülse, uja men kellendim million san pikir olam döwülse, maňa kim kömek eder? Ayağımı dövdürermi, elimi näme edermi, saçıma näme bolar? Ýa-da skinam diýip bilersi ýöne
Yine şataydı gorku, I think that's the name esası söz şataydı. Gorkulya atak ve men şonu gorkuyumdan geç İnsanınla sürörmü kamem diyen, yine men gönü şovun sürüp başlamayan, men yine şonu ilk bilen kellame duvarın, hemmekişten soran, yine joralanda yine bir lay soran. Son özüm inanırmak sinne işler, diyerin yok, al sen isleyen zadın, pikre dükkör, nehir adrenalin yeler sana, nehir go hobi, özüm inandıran. Yine men şonu kepteden, köp vaqta eyler 2 3 4 hepden bir aydan faktör bolar ortasında. Gorku adamların düşüncesi, adamlar näme diýer, şo zatlary pikir edip men şonu hemäsi üşürün ve şonu etmän hem biler. Şol faktörleri näle diýsem hasaplamdan soň. Şonça faktör ýöne müň pikir gözüňe getir, ýaman kän men pikirimçe oglanlar şonça pikirler oturup. Yo, onu anaqma kim näme diýer ka ýa-da näme der ka. O bol biler bir oglanajağıdır da şuňa aljak bolan ol oglanam diýer, "Öý alsana daway" diýer ýani. Beýlik oňa da gaz bererde daway bas diýer. Belki. Şonçun. Ýene berjek gyzlara maslahatym. Why not now? Like şuun bolmasa, şuat bolmasa haçan. Biz köplünç gogar ýasyn kakdy. Ay bolarlay. Inikile dern, şiil bolmaz. O zatlar bar ha men içimden ýany ýeri şu. Dogry maýdan men bir feminist. Ýöne healthy feminist, ýani saglykly bir feminist. Nälik? Men diýem ok erkekler bilen ayallar dogry deň diýem ok men hiç açan deň görem ok erkekler bilen ayallar hiç açan. Ýöne şunu men goldam ok meselem. Okuwtarda durmuşa gitdi. Gönü boldy bol, oňal durmuşun demetmeni sen men eribet bolýan. Oňalda da okusun. Durmuşunu görsün, näme bar bir daş töregindäki seçimler, saylak görsün, ýalňyşlyklary görsün. Men şonu ýany bolmagyny sen ýani birazjyk düşünjesiniň, göz ýetiminiň giňemegini sen. Şoň üçin meselem sen häzir şoň üçin diýjek bolanda okumakda bir peýda barmy? Ýani sen ejeň sana beren maslahatynda sana peýda gördüňmi? Dünýäde go alan maslahatlaryň birini. Şondan go maslahat ýokmy kadýan? Bolýa, okumaly. Onda diýmek seret näme gelýär? Gyzar size ýüzünýän. Onda men şu wagt görýän, maňa Nazik şunu diýdi. Maňa mendäki bar zatlary haýyş aýtma diýdi. Maddi ýa-da başga ýagdaýda zatlarmy. Men orta goýamak, ýöne men şu wagt Nazik görüşime göre, ýani bir görýänim standart bar diýil, erkekler bilen ayallar. Erkeklerden ýokardaky standartda ýaşap bilen Nazik görýän men şu wagt. Şoň üçin şu belli bir derejäge geljek bolsaňyz okuw diýip öňüne sürýär. Ýöne näme etsinler şu wagt başlamaly bolsa. Nämeden başlasyn? Näme etsin? Ne? Okudy ýa-da bolýar, näme okusun şol? İlk bilen iň gerekli zat, arzuň daşar ýurda çykmak bolsa, şo döwleti saýlansaň, şo döwletde 75%dan köp gurlenýän dil. Şol sen iň wajyp, iň gerekli weapon bolup durýar, ýaragyň bolup durýar. Şondan güçlü zat ýokmy kadýan. Mesela köplenç biziň men görýän adam daşar ýurtlarda, daşar ýurtdan gelen adam, daşar ýurtdan gelen adamlar İnglis dilini kan öwrenmän soň daşar öwrenerin diýip. Soň öwrenip bärde öwrenerin diýip gelýärler. Onsaň ýaman kösenýärler. Sebäbi bärde uje sen gelende uje sen taýýar bolmaly. Gözüňe getirsen uşa ötýän. Ýöne sen elinde resource yok diýeri. Diňe pul däl, sana dil esasy gerek sebäbi sen gurlap özüňe gerekli öz ýagdaýyny özüňi düşünüp bilmeseň, yani sen özüň seret biziň etýän işimiz. Sen gurlamala, düşünürmela näme etýäňi. Gurlamany başarmasaň, matematikaň 100 bolsun, kimyaň 100 bolsun, ýene eger şu giden döwletiň dilini bilmeseň, men pikirimçe ýaman gaty kyn bolar sen üçin. Gara diýjek bolýany şular ýalak, ýani sen eger belli bir kelýäňizde maksat bolsa, belli bir ýurda saýlanmasaňyz, şo diliň hokman dilini öwrenin, şo siziň ýaragyňyz, dogry dämi?
Endi şu dil öwrenendiňden soň meselem diýelim. Sen matematikaň birniki güýçli boluplar, belki sen kimya boluplar, indi haýsy uğruna görä belli bir uğur saýlap giderler. Indi dilin güýçli bolsa, sen marketologan bolup bilersiň. Sen satıjan bolup bilersiň. Hawa dilin güýçli bolsa, sen islenlik uğrunda okap bilersiň, islenlik adam bilen dost bolup bilersiň, islenlik adam bilen tanış edilme, connection da bäze dogry da. Gaty möhüm. Gaty möhüm zatlaňy. Mesela men görýän da şu wagt Nazikde, mesela türkmençesini ýitirip inglişçe geçipdir da şu derejede, yani ingliş dili demedipdir. Says who? İşten çıkmasın. Tamam. Näme Şu hurma baram. Türkmenistan'da kam. Küçükam halam okudum. Indi diňe hurmaya. Günne 20 sanalana iýen. Şundanam. Çünkü saglyklydygyny öwrenipdirinde bilýäňizmi? Iň saglyklary süýji şekerli zatlaň biri. Çünkü Peygamber Salam diňe şoň bilen gezipdirdiň hurma bilen. Ve Muhammed Peygamber hiç açan doymandır. Bilýärmi şonu? Doğru. 3'te 1'ini nahar, 3'te 1'ini su, 3'te 1'ini maç goýýar hemişe. Garnyň. That's perfect. Gaty, it's like ideal. Yani. Hawa, endi onda okudiýan, şu bir dil öwrenýän belli bir zatda endi meselem, yani şuna maslahat bersin belli okuyan adamlara, size yüzlenýän ýene de bir gezek belli bir zada eger başlan bolsaňyz şu dilde internetde yazsaňyz hökman bir zat çykýar. Bir adama bagly bolmak saňa nä derejede gowy. Meselem erkekler diýeli köplenç bagly bolup bilen gyzlar esasen diňe birine bagly ýaşaýarlar. Men şu düşünjäni halam ok. Yani diýeli sen bilen men öýlendim. Senim hurmaýsana? Men ýernädir. Sen bilen men öýlendim. We sen diýeli elinde nemäň ýok. Ýa-ni diýişiň ýaly bilimiň, ilimiň sowadyň ýok. We elinde diplomyň ýok. Ýa-ni aýdyşyň ýaly birden men öldüm ýa-da bir zap boldy. Sen günüňi näde görjek? Görüp bilmeýän. Sen maňa bagladym. Dogry dämi? Çünkü sen elde hiçsatyň ýok. Indi men şu erkeklerde gara iş ýaban bolsa bir ýerde gününi görüp biljegini bilýän de erkekler Allahsyz galan ýagdaýynda düşünýärmi? Ýani hor bolmaýa. Ýöne men aýallaryň birine bagly galyp ýaşamagyna men garşy. Sen näme pikir etýäň? Näme etmeli şol ýagdaýdan çykmak üçin? Dogry dämi? Ya men pikirim ýalňyşmy? Yok, gaty dogry. Menim şu näme etmeli şu pikire? Mesela öňe ber sür. Aslında adamlar diýär inni geç, näçe ýaşda adam bolsaň 40 ýaş, 50, 70 ýaşly adam bolsaň hiç açanam täzeden başlamak geç dälmi diýen. Inni diýeli sen birine garaşly bagly bolup ýaşaýan. Bagly garaşly tapawudy. Ve birini ýitirýän. Bolýa, ýitirýän, inni hökman ýasyn tutarsyň. Ne prosesi bar, näçe wagt gerek bolsa şoň ýasyn tutup. Hökman ölümde pros aýryşman bilýän. Elbetde. Men şoň üçin diýen, nähili ýagdaýda ýitiren bolsam. Ýöne hiç açanan täzeden başlamak, durmuşda täzeden özüňe güç berip, kuwat berip, özüňe sen başararsyň diýmek hiç açanan geç däl. Aýtdym, 50 ýaşynda bol, 40 ýaşynda bol, 70 ýaşynda bol. Eger dem alıp bilýän adam bolsaň, hökman täzeden başlap bilersiň. Ýöne soragma jogap ýene gelmedi de. Men diýen zadym bagly bolmazlygy üçin näme etmeli diýen. Bagly bolmazlygy üçin ne hökman diýeli, diýen gaýdyşyň ýaly biz biz şu ýurtda ýaşap berse. Amerikan sistemasyndan maňa gurrun ber. Sen näme etdiň we nädip şu taýdan çykdyň diýen şu näme iş edip şu hiç kime bagly derejege geldin. Okudum. 2 tane diplomum var diýedi. İki diplomum var ha. Hawa. Bir elektrik ve kompüter inženýerligi, menki ýaly. Birlikde. Hawa magistraturanam computer engineering'de okudum. Şundanam. Tuğalamasam. Covid döwri. Maslahat beremek online okuwy. Esasy birine bagly bolmazlygyndan öň, bir bilen durmuş başlamazlykdan öň. Aslında men pikirimçe her kim, yani gyz oglan, yani bize diýler oglan saýlamyzda pikir etýär. Öý barmy, maşina barmy, jaý barmy, taýýarmy? Toý etmän şol oglan taýýarmy diýip soraýar. Biz näme üçin şo soragy gyzlardan hem soramdy. Menim şonu diýen. Menim şonu diýen. Bize diýär, ay owadan saglykly, akylly, okey, her kim akylly bolup bilýär diýen okasa. Şoň üçin men pikirimçe
Näçe ir başlasaň şonçoğu özüňden soraýan men biri bilen partnership ne yaran bolmak diýeli yollaşy bolmana taýinmi diýen soraman. Dogry da ýani sen şol oglan biz diýäs ýa-ni diýişiň ýalyk ýani edil oglanlardan soraşyňyz ýaly gyzlardan sorap iki garşylyklaýyn bolmaly ýani gyzam birazjyk özüni üpçün etýän biri bolsa men begenerdim. Begenerdim, çynym bilen ruhsat bererdimmi? Men berýän. Конечно, ruhsat berýän. Seret, men birinji podcastlarymda diýip geçdim. Men aslında daşarda ayalyň işemegine garşy. Yani men maskulyň bolmak isleýän. Men elimi ýere urdum. Men erkek öýüň boldy. Hani men sana seretjek. Sana öý alýan. Sen öýümde seret, sen maşgalamda seret. Men gymmatlyklarym maşgalam we men maşgalamda çağan bolsa, men çağa gidip sen daşardan ňanka alıp seretdirjekler. Sen şoňa seret. Çünkü Amerikada birazjyk sistem şolar ýalyga ikisem daşarda işleýän ňanka goýýarlar. Men olar ýazat islämok. Ayalym şoňa seretsin çünkü şol özüniň, yani ayalyň bolmak isleýän adamynda näme gözleýän? Şoň akyllysyny, parasatlysyny, ýankalyk ahlagyny dogry däme? Ve sen şol ayal seýeniň üçin sen şu kiçijik ayal täzen döredesin gelýär. Şoň üçin sen şu mehriň siňdirmeli şu çağa. Düşündirip bilýänmi? Indi men şoň ýazat etmek isleýänlerim üçin men şu ayalyň öýde bolmagyny isleýän. Ha ýok, men daşara çyk. Eger çağa ýok bolsa, men daşara çykyp işejek diýsem men narazy däl. Okay. Ýöne men şunu diýip bilýän, seret. Çağa doglandan soň hiç ýere giden ok. Ana men şu taýda çizgin çizýän. Menim bu çizgin. Näçe wagt ýani ömürlükmi ýa çağa plan? Çağa özüne gelsin ha. Men çünkü şu çağa terbiýe alýan bilemok. Men entek o çağam bolmady üçin. Häzir okuw edip başlaýar diýeli, 1-nji klas 7 ýaşynda. Ay olaýarmy özüni güni görüp ber olaýar. Onna sen diýip bilersiň 7 ýyl öýde oturay diýip sorap bilersiň de. Ne hokman etmeli endi atýar. Ya seret menem elim ýere urmak diýende şuňa alyp gelsem men diýenim etýän däl. Of course, yani şunu ýöne sen toy etmediňden öň hokman şoň bilen gurleshmady. Gurleshmady. Men uzada garşy aýtman sen soňa bolsa kinder sürpriz ýalyk. Diýip gelip jik etdir gelýär. Oňaly bolan. Sen özüň görkezmeli. Her bir adam özüne durmuşa çykjak wagtynda partnerine nälikdigini görkezmeli muqadyan. Soň ol garşyňda sürpriz bolup oturmaňa peýdasy ýok da. Hem de watalya. Şoň üçin ýani men sen islemezdiňmi meselemde? Bir erkek sana gelip, erkekliğini görkezip, men sana özüm, I will take care of you diýse, men sana seretjek. Bar shopping edesin gelse shopping et, on edesin gelse ýöne, öýde bol, men gelen wagtym, gyzgynjyk naharym bolsun, garnym doýsun, maňa mehriňi ber. Prosta men üstüne stresi at, boldy. Näme etdi? Kapydan girdi erkek. Ýylgyryp, garşy aldyň, hoş geldin diýdin, gujakladyň, naharyny berdiň, doýurdun, iýatdyň. Hani ýöne sen günüň dowamında öý arasalasan bir gezekler eski bir saatçy arasada soň aýlanyp gel. Istesen. Sana hiç kim garşyda bermesem şoňa. Sen istemezdim şoňa sana biri seni tek gerese sana seretse. Eger ne ýagda ýetse hokman gaty goýdurmuş, ýani içime asardy men. İçin gysyp ber, ýöne hobi tapynyp bilersiň ha. Ay hobi tapınardım olmaly. Men şu hobim şu adam etýän işden soň. Etýändirsiň, ýöne diýjek bolan. Sen meselem kıynalyp işlemege gerek ýok, mejburiýetin ýok. Hokman onu kıyın işimi goýardym, ýöne şonu da hokman daşyndan bir interesimi. Biznes çygyp bilersiň. Hokman interesimi. Maddi ýagdan gelen stream neme pul etdiler. Hokman ederdim. TikTok açdy meselem skin care etdi, prosta meselem şondan pul getirip başla. Dogry dämi? Oh my god. TikTok ananmayan bilen ha? Ştaýda garşynda TikToker otyrda ýöne şu adam. Bilen. Men sanaçylyk seçdimeýän. Borla ýaş nesil näme diýjek? Batly bolsun diýäňmi? Batly bolsunlar. Bu görýän ajara çanşan geldiňme. My favorite phrase batly bolsunlar. Batly bolsunlar. I mean, şondan go phrase ýokmy ka diýen birine bat dilemek, uje ol go zat birine gowluk dileýän. Pis bir Japonya değil ya. Mesela Salam diýýär erkime. Yani, exactly. Yani sen batly bolsunlar Türkmençe. I love it. Yeah. Birazcık näme? Näde diýle estetik biri, hani bezenmegi, giyinmegi, öýlere gowlama, gower ýani şonça meselem ýa gazyk ellerine serediň şaýma ýer zatlar badyr. Ýa ondan podcastda. Wow, okay, seriously. I woke up like this, by the way. I really did. Make-up, mam şu.
Make-up'un ba? Yok, şoň üçin açky dakyn otur. Plus, like I like dün yatmadım. Dün yatmadım için birazcık gözüm çişölere bile. Çiş mi? Çişir ne? Benim yan oyunda oturuyorum 2 saat tap karıştım işte oturuyorum benim karışıp yatıp kalktım gözüm aşağı şoňaly bolanda biz bugün açkyda. Elerde şoň üçün. Ve make-up'ımız yok ikimiz. Bizim make-up'ımız yok hava. Bugün akşam skincare etsek näme maňa? Ansan ertir arkayın açkysız çıkarsın. Bolýa. Indi başga näme tema gurleshsin gelýärsiň özüň meselem immigration. Esasy aýdasy melen zat gyzlara gollaw bolan üçin esasy möhüm zatlaryň biri özüň anamyka diýen. Olam nähil gompor özüň anamyk däl, hakykatdan hem özüň ýeten derejeňe öz eden ilk bilen näil diýsem özüňe inanmaly. Gara ýene boşanmak diýip bir zat boş gompor ýa-da boş däl gompormak bilen özüňe inanmak Gaty aýratyn zat. Özüňe haçan inam döreýän eken ýöne esasanam haçan kynçylykdan geçeň. Mysal üçin men aýtdym immigrant bolup gelýän. Birinji 6 aýyň, birinji ýylyň, 2 ýyl, birinji 3 ýylyň hasabym bolmasyn. Sebäbi gaty kyn geçýän. Gaty özüňi täzeden ýasaýan. Diýip pikir etýän men, özüňi täze. Onsoň seretýän 3 ýyldan soň diýen men nähil ütürdüm. Türkmenistanda şunu ýaladym, şu wagtda ýaladym. Diýen we men etdim we men geldim şu derece. Orja diýeli 10% ynam galyrýan. Onsoň okuw girýän diýeli, okuýan. Eliňe diploma alýan. Onsoň şol alan diplomyňa görä işe girýän. Ol işe girme üçin hem sen uje näçe ýyl okanyň üçin uje iş almagam alıp bilýän. Ondan ýene pikir etýän, seretýän. Okey. İş alym. Ýene inamyň özüňe 10% galýar. Aslında adam gyzla bolsun, olanlar bolsun, şey dip adam özüne inam döretýän diýen. Ve on limiti ýok. Men prosent berdim, ýene aslında adamlar şey dip özüni galyrýan diýen. Ömür boyu diýeli 80 ýaşaňda da mysal üçin men kredit men şeyle 80 ýaşamda özüme şey desmeli. Seretden wow, seret näçe zatlara yetdim, näçe zatlara etdim diýip. Seret men birazok şämmede birazok çekinýän. Ayal haçanda belli bir derece yetip başlar berse erkege mätäşlik duýanok. Erkege mätäşlik duýmadyk wagtynda da ýam I need more tea for this. Seret diýjek bolýanym şol. 50 gyz garaşsyzlygyň alanda independent movement bolup okuwuny okudy, işini aldy. Hemme zat elinde ba, maşyna jaý, öý elinde ba. Indi maňa erkek gerek däl diýe. Durmuşumda. Çünki men erkek söz şu zady başaryp bildim özüm men. Ýöne egerde erkek şu zat eden wagtynda maşgalam diýip başlaýar. Yani maşgal etmek sebäp başlaýar diýin. Maşgal etmek sebäp başlaýar we diňe maşgalasyna berjek bolýar. Şu pul gazanýar, şuňa ýaly edip şu maşgalam bilen wagt geçireýin diýe. Ýöne aýal eden wagtynda şu zady men etdim indi men erkek gerek ýok diýen bolup düşünje aýyp başlaýar. Birazok şu zatdan men çekinýän, şo liniýany nädip saklap berseň we özüň şolary ýalykmy görýän. Meselem sende bir zatlar ba. Dogry dämi? Sen gazandyň. Indi meselem sen maňa erkek gerek däl diýänmi? Yok. Durmuşumda. Yok. Näme üçin? Yani yaňam belakeşdik aslında erkek diňe hokmunde diýelim men bu derejäge ýetdim. Hawa men maňa näl diýsem biri gelip maňa häzir nahar alyp bermek nemesine gereği yok. Maňa mysal üçin men häzir islesem özüm gidip nahar alyp bilýän. Ne diýelim maňa şo maddi mätäşlik üçin gerek gel ýollaş. Atak maňa mentally like support ýani ýollaş insanyň men bu derejäge ýeten soň ýeke ýaşamalan käňden ýollaşyň bolsa like you share moments of course like gapdan like go durmuşy
Näldesem? Peaceful durmuşu yaşamak için, asuda durmuşu yaşamak için ilk bilen basic need'lan meet olmalı. Basic adamın yönü zatları, gerekli zatların, metaşliklerine ortadan ayırıp bilmeli. Näme için bize en elementarını gerek zat näme? Adam. Nahar. Yani naharını yerde pişirýän. Näme? Skоворodkada zatda kuhnada. Kuhня nirde bolýa? Öýüň içinde. Right? So like I think like peaceful öýüň bolsa like öýü peaceful etýän ýöne öýü asuda ýa-da gowy saklaýan ayal maşala. Of course, yani her kimin öz rolu var. Maşgalada her ikisinin hem öz rolu var. Öýe gelen wagtyň kelemdi deşip durmaly däl-de. Ya. Men senin ýerde boldum diýne 5-5de gelmeli bolsa saat 1 gün 6-da getir gece galyp dur meeting bolup dur sen gelip näme üçin gece galdyň bugün eýlen beýlen zat diýmeli. Ödüledi diýmen diňe sorap bilersiň sen asuda ýa-da bu näge jalyň Agar sizin aktor görýäňizmi? Eýlikmi diýersiň ýöne aslında meňe problemam bolar edi. Ýöne sorar hökman menem sorar. Garda sonra rahat bolandan sonra özüne gelenden sonra belki ama o yani hali ama stresten gelip dur işten bir gelecek yani näme qarnam aç bilen sen настроение mesela gyzyklymış aç olsa настроениesi gowy mesela birden näldin bugün men yüzüm yoldum doğru değil mi? Aşlığım için rete ettim kan. My bad. I mean no, I was just like it was early. It was early morning. Yerden dağdan bugün var atas men yüzüm yol belme ber ya da qatervet men maşynyň hemme zatlaryny oýnap çykdym. Bulam gahary geldi. Men esa oglanlar bilýäňiz ýani ýanda oturan wagtynda neutrala geçirik görýäňiz. Men nokada oňa azat etmedim. Men sporda geçirik görýän, ona geçirik görýän men etdim gaharlan ya. Yüzüm bermedi gepleşmedi soň ýolda. Yeah, honestly. Bolýa. Şey diýeli. Indi immigrasiýa hakynda aýdasyn gelýärmi? Näme bir zatlar, ýani hukukçu bolup bilerdim zat ýani ýaly burada aýtjak boldum. Hawa immigrasiýa aslında 12 ýyl berdi bolamsaň, 17 ýyl, inta 12 ýyl bolan, 17 ýyl berdi bolamsaň go öwrenim. Özüm student vizada geldim. Aslında en ansat ve safe näme bolýar? Hopsuz gelmenin usulü student vizam kadip kretýän. Bize pasna bize pasna gelmen. Aslında başka da yolları var. Ýöne men student viza bilen gelemsoň okapam soňam ýene sponsorluk tapýan iş tapmam. Musur üniversitetlere gelmelimi mesela diýelim, Musur kollejdere gelmelimi? Ýok, ona geljeň ýok. Ana, şonu düşündirip ber aýda. Çünki her kim pikir etýär geljek bolsa, ana bir kolleje girsen bolýar, dil okuwa, soň gelip berdi okuman işler. Şol mentaliteti halamok men. Hawa ol mentaliteti aslında doğru bilmeýän, aslında hukman Harvard'da, Stanford'da gelmeli diyen zat yok. Elbette. Yani tanalyan bir accredited universities, accreditation diýip zat var. Soň onam internetde gözläňde. In the ChatGPT'den nam sorap bilen. Is this like what's the ranking? Mesela mün üniversitede girýär, şoň ýaly kabul edilýär, başga üniversitetler tarapyndan mesela bilinýär, yani makullanýar diýen ýaly bir üniversitetler bar, yani akkredite edilen. Şoň ýaly üniversitetlere geljek bolmaly, yani sen gidip de 2 ýyllyk bir kolleje, yani 1 ýyllyk kolleje gelip olum iň düşügine, iň arzanyna gelip soň bolmasa yani viza bermediler diýen bolsaň, yani I'm sorry, yani menem bermezdim, doğru däme? Sen çünkü bir da imtihanyn görmeli, garşyňda adamy yani bir da etýändiňe. Gowy üniversitede girsen, sana näme üçin bermesin? Sen çünkü okumana gidip barýandyň belli. Hökman, hawa. Indi şol üniversitetlere ginälik girmeli olur. Dil esasında dil gerek hawa. Türkmenistanda okumaly mukaddiýen dili. Ýöne şunu pikir etýärler adamlar Türkmenistanda okap bilmerin, men bära gelip daşarypdy öwrenerin diýär. Inglişden senem Türkmenistanda öwrendim, menem öwrendim. Ve biz ýaly ştada Amerikada gezip ýören men 1000 tane adam öwren emegim Türkmenistanda öwrendi, menem Başkentde öwrendim. Yani çyndanam gowy öwretýärler, şu wagt gujurun nesil, päk nesil bilemok bir topar ýerler. Hawa. Türkmenistanda. Hawa. Barada. Her ýerde bar.
Şo taýda kursuna gatnasalar, gowy edip öwretýärler, başyndan soňra çen öwrense, uje kellesinde bir İngilizceni düzüp bilýärler. Diýeli advanced'a çene gelse, upper intermediate. How intermediate, upper intermediate, ýöne howas gerek. Men pikirimçe mysal üçin men Türkmenistanda kam, matematik öğrenesim geldi. Howasym ýokdy. 100'den 20 aladım. 20 bal bilen. Ýöne Amerika geldim. Uje men engineering'e howas etdim. Onsoň howasym bolan üçin okap başladım ve soň men matematik okutdum. Näde gutardyň sen engineering'e? Men aşy engineering bara ýüregime düşdi, ýüregime düşdi. Do you know like I was a calculus tutor? Yok. Yeah, I taught calculus and on top of that. Calculus tutor demek men calculusy mogolyymytym diye öwretýärdim diye. Şu mogolyymyň ýanyndaky kömekçi bolýar. Exactly. Thank you for translation. But I was thinking like Türkmençe. Türkmenistan näme diýjek bolarny? Howas gerek, ilki bilen. Hakykatdan Amerika gidesiň gelýärmi? Näme üçin gidesiň gelýär? Bilim üçin gelmedim kädýäni. Hökman bilim alsaň, o pulum gelýärse, uje sen kelläň işläp başlar sistemany öwrenýän. Soň okuňy eliňe al, biznesde de bilen sen ýöne şo okap ýörken sen Amerikan sistemasyny öwrenýän, Amerikan kursdaşlaryň bolýar. Men şo zatlaň nähili möhümligini adamlara düşünüp bilemem. Mysal üçin diýeli gitýän Oslo universitetinden. İnglis dili öwredilýär. Hemme kursdaşlaryň Ors, İnglis, Ors, Arap, Täzik Orta Aziýa adamlar, diňe başga ýurtlaryň adamlary, on hiç eli erwet ýeri ýok. Ýöne sana peýdasy ýok kämbir. Peýdada däle mysal üçin men gidemde men hemme kursdaşlarym esasan bakalavr okamyzda hemmesi akdylar. Ondan men geldim, ýadyma düşýär, himiýa sapagyna. Himiýany men Türkmenistanda okumadım. Hakykatdan men İnglis dilini sürdüm. Galan sapaklar uje olimpiada gitýändi, 5 geçirilen soň. Men himiýa Mendeleýewiň tabliçasyny bilýärdim. Şondan soň hiç de bilemok. Onan bilemokdym, diňe şo 128 sany zadyň adyny bilemok, belki köperendirem şu wagt. Ýöne aýçak bolandadym. Kislorod haýsy näme bilen ýazylýar? Bilemok, oňa soraman ne. Gyzat aslında aýçak bolandadym, howas gerek. İnglis dilini Türkmenistanda öwreniň sebäbi hem arzanyşar, hem bärik taýinlersiňiz we özüňize göwnüňiz ýetýär. Gaty, şo zada men ýaman gymmatly maglumatçyl. Türkmenistanda İnglis dili arzany düşer. Bära gelip gymmat berenden. Nazik diýjek bolan zat şol. Seredin. Sen wagtyny pul bilen satyp başlarsyň soň. Dogry däme? Bilimiň alanyňdan soň başda şul düşünje bilen gelmäň. Men gelipde ştaýy öwreneýin, ondan soň bir zatlar ederin ýa-da okaryn, bir zat edip geljek bolany gürümörün İnglis dilimem ýok, ýöne soň şo taýda öwren. Ýok. İnglis dilini şo taýda 1 ýylja gazyňy ber. Düşünjäňi al, gözäp başa internetde näme istesiň indi özüň diliň bolany üçin gözeşdirip bilýän. Öwren, ondan soň gelýän beli bärde ýam diliň bolanyny diplomaň al. Hasam ýene de göz ýetimiň giňe. Ondan soň sen ýanky diýşler ýa-da connectionyň we tanışlaryň Amerikanlar diýdi zatlar. Diplomaň wa elinde işe tapşyr, ondan soň diňe işe pul gelip dursun, sana ýagsyn. Oň ýalag edip sen gelip hem zat aglyma biş, agzyma düş, kim sana oň ýalag edip berýär, Nazik'e gelip häzir sen Nazik maňa ýol görkezdiň etmeýär. Ol o ýoldan geçdi, o kellesi agratjagynda başga bir ýerler bar. Ol başga bir basgançaga çykyp oty we sen arkadan süreýän onu. O edesin gelersin şoň ýazady başdan gelýär, meselem 100 adam gelýär sana her bir aýratyn gelýär, maňa şu ýol täzeden görkezdiýse etmeýän. Täzeden görkezdiýip onýalyk, oň üçin biri hepde de 40 saat sana bahş etmeli bolýar. Ýöne häzir gelip biri özüne göwnü ýetýän biri bolup diýeli İnglis dilini okudy. Dili bar, test goru var. Diýeli bir zady düşünenok, bir zady sorasy gelýär. Bir sorawa men wagtymma. Hemme kimiň wagty bar, Nazik oňa. Jaňa di prostak seretmeşin etjek bolýan. Şul meselem tawşyrma, meselem şunu edip bilmedim, näme edipler. Çünki ol adam eýem hemme prosesy bilýär, düşünip otyr. Näme okuw tawşyrmaly, näme etmeli bilip otyr, okuwa geldi zadatda prosta diýeli ýankyýala USC'ye sabrat iyi berese gele bilenok. Sen ne sordy? Gutardy. 10 mingden almady. Ýöne beýleki tejribesiz adam näme etdi? Pony senin asıl ýar ol. Indi men
şu wagt nira gitmeli, kime yüz tutmalı, näme tapşyrmaly, bul adam maňa izne jogap berermi, o güjükler näme dep aýlap ber, ýa soraglar bir tapar. Ja. Do düşündüňmi men diýjek bolam. Sen diýjek ýaly 40 sagatyň bütün bir hepden sen şoňa aýran ýaly bir zat bolýar. Ve sen onu edip bilmesem men uje öldürmüşüm men onu bir edesin geler ýöne hakykatda bizim 24 sagatymyz var. Oňa köpüsini özüň işläp özüň üçin sarp etýän üçin başga birine onça wagt sarp etmek ýa-da onu şonu expect etmek. Garaşmak şu zatlar. Adamlar bir beklenti, ajydanya bar. Mesela garaşyk şoňa zatlar hiç kimden etmem. Yani aňarda oturan adam häzir siz bize ýazypda şu hemme sorama jogap alaryn diýen bolsaňyz ýalňyş pikir etýäňiz. Çünkü näzim diýşýär. Men şu näzim şu podcastda şu wagt üçin oturtdurmak üçin ananaýym şutaýda men 3 saat ýani kresoda ýatyp kaldym garaşyp ýalan bolsa diýäy. Men tutulamok. Men tutulamok. Iň soňky günüm gidip oturýan men gidip barýan, başga shaherinde Houston'a gidip barýan. Nazik bara ýerdenden aňarylgaýa, bärylgaýa, on etdi, ol işetdi, bul işetdi. Ýetişen oga. Pizza alyp berenmi maýda? Ha pizza alyp berdi hawa ana sağ bolsun garnym doýurdy, aşlara sadaka berdi. Good karma. Good karma hawa. Garaz diýjek bolam, şoňa kana men nazik tanabym, seret tanaýanam näçe ýyl bar we men şu podcastda çağırmak üçin men şoň iznen ılgadymda belli bir wagt özümi aýyrtyrjak bolup oturýan. Indi siz gözüňizde getirip görýäňiz. Häzir nazik üstüne ýene de üstüne ýüklejek bolsaňyz ýa-da men üstüme ýüklejek bolsaňyz men şu ede turan özümiň işi ýa bir proýekt dogrudan men wagt aýryp oturýan şoňa. Ja. Şu bir proýekt we men şu üstüne ýene de 1000 sany kontent çykajak bolan sizden maňa inan ýa maňa wara ağzyndan 2000 adam ýazar. DM'ler maçyk gördüň dolup ýatyr da ýazýarlar. Sen gowarýan ediň özüňe attention. Gowarýan ýöne bu diýmek ýani maňa her bir soraw berip bilýän we her bir soraw jogap alyp bilýän diýmek manysyna göre bir zada gysga jogap berýän bilen aýsyn däli adam ekeniň, aýsyn eýleň ekeniň we söýüp başlaýarlar. Expectations ya. Ya şu meşe üçin ýa garaşmaň adamlar belli bir zada özüňiz edip ılgajak bolsaňyz soň geleňizde nazik ýalyk naziga jaňatmaňyza gerek ýok. Şeýle sen bilen adamlar habarlaşsynlar, şu zatlar öwrünmek üçin ýa-da bir soramak üçin ýa-da prosta seni yzarlamak üçin. Account'ma private oýdum. Sorawlar bolsa çekinmän sorasynlar ýene Men jogap bermeýändi. Yo, öyle däl aslında. Elimden gelen ederin ýene şunu ýazyp ertir jogap garaşmasynlar. Yo, men meselem onda şunu maslahat bereýin. Gyzlar, diňe gyzlar podpisasiýa ediň we ütkeşikden sonra manda lifestyle'ny görüň, yzarlaň nämeler etdi. Ýöne gyzlar öz araňyzda şuňa jok soragyňyz bolsa, meselem, şunu näme edip bilerin diýen ýagdaýyňyzda şeýle gysgaja soralar bolsa edip biler. Ýöne erkekler size meni hiç görmedik ýalyk bolup, meni hörrö diýip basmaň diýjek bolýanda. Dogrymy? I mean, it's up like honestly gyzolany like hakykatdan Amerika gelip ýa-da bir gowy soraw bolmasa, yani hakikaten yüreğine duyan wasalar şu Amerika'nın gelmeni. Yo, men onu diýemok. Oğlanlar yazmak üçün yazýarlar. Düşünýän men şunu yazmak üçün yazýarlar. Yok, yazmak üçün yazmasınlar. Gyzlaram şeýle, gyzlaram yazmak üçün yazmasınlar. Eger hakikaten yüreğine duyan wasalar Amerika gelmä we maslahat soraslary gelen bolsa hokman. Haladymmy podcastymda? Haladım. Sağ olun. Beni mehman alanyňyz üçin. Aslında men sen mehman alym ýöne. Täze ýerimiz halamasyň adamlar meni studiýam şutaýyn. Türkmen haly düşýär şu? Hawa. Okay. That's the best part. Men täze ýerim adamlar hoş geldin. Yerime geleniňe de hakyýalyk men öýüme gelip şuňa podcastda bärde oturmasaň diýerler da, soň kommentarlarda. Oturýanda çünkü men yerime. Hani inşallah. Böyle adamlar şeydi podcastımızı cemneyaz gızykly bolandyr diýip umyt etýär gezekki ýalyk ýene de şuňalyk gızykly temalar ýa-da ütkeşlerde gurleshdik gelýär pikirleriniz barsa nazik barada ýa-da muman topikler barada indiki tema näme görmegdi diýersiňiz aşagda bellek geçiň. Nazik sen näme jemläsiň gelýär? Yeah, this was really nice. Neme? Gaty gyzykly gurleshdik ýene gaty köp zat temalarda gurleshdik has içkin bolmady. Men pikirimçe ýene sen içkin gelip bilersiň?
Şu attel, bunlar. Belki innik yedik. Böyle adamlar yine de bir gezek görüşeceğiz. Hoş, sağ olun. Bye. Bye.